Assalamu alaikum dostlar. Näil gowy ýagdaýlaryňyz? Şulara çyşaýyn görmüt. BMW hastasıyız. Trading View. Şun iki sany pozisiýa açdyk. Hudaýa şükür ikisem tek profit boldy. Bulary nähil analiz etdik we nähili pozisiýa girişimiz etdik. Şolary düşündirjek. Ünsürip dinläň. Bir zatlara öwrenjek boluň. Bir zatlara öwrenjek boluň we şu video gutarandan soň gidip şuny şu trading view chartda gidip backtest ediň. Şu optimal entry misal üçin şunki alan pozisiýamyz optimal trade entry. Birinji pozisiýamyz şun sagat öýlenlerde aldyk. Näme göre aldyk? Optimal trade entry modele göre aldyk. Optimal trade entry. Entry mod. Kıysaça aýdylanda OT diýilýär-de. Onuň ikincimizem FPFVG. FPFVG uloldulan açylmy first nämeday? Presentation fair value gap. First presentation fair value gap. FVG'nin nämeligini bilýänsiňiz, onu düşündirip oturjak däl. Bilmeýänleriňizem kommentariýada belläň. Inniki videoda giňişlerini düşündirip geçerim. Optimal trade entry model OT. OT näil işlemerlik? OT seredeli 15M geçeli. Indi birinji bilene men başta marketiň şu ýeri price gap bilen açyldy da diýin. Bir minut. Market price gap bilen açyldy. Ondan men bärik garaşdym, baha geler diýip pozisiýa açmadym da. Şu price gap bilen açylmagy şu ýerden normal jogap açylanmasa men gönüňoklaşakdym şuny. Sebäbi biziň high time frame'de bir hepdelik chartymyzda berde CRT low ýasady. CRT high wa berde we market açylanda CRT high tarapy hereket etmeli. CRT nem nesip bolsa öňündäki videolarda olaryň giňişlerini düşündirip geçerim. Berde bu SR flip dik görýänleriňiz olara kendini sörüp oturmaň. Şu wagtlyçası da gerek gal bolsa we entek başlangyçda hatda ýoş olaryň nesip bolsa eke videolaryny çekjek. Ondan geleli 15 minutlyga. Market açylanda price gap bilen açyldy. Ondan men pikir etdim marketçiler ýaly hereket edermi kadydynda. Şeýle berden gitdi. Şeýdip ştaýyn doldurup ondan market structure break berip ondan soň long gidip başlar diýip pikir etdim da. Ýöne olar ýaly bolmady. Olar ýaly bolmady.
Bahany ýokary göterjek keýlebollar goýberip gitdi da. Baha FVG gelýär, bärde unutjak. FVG gelýär, market structure break gerekmi? Ine. Market structure break. Market structure break'in nämeligini bilmeýän bolsaňyz, Google Translate'de ýazýaňyz, Google Translate edip berýär. Bular ýalak maýda zatlar kendi düşündirip oturjak gel. Market structure break diýmek, şu aşakyda oturan bahanyň inni aýlandy we ýokary gidip barýar diýmäni aňladýar. Ondan market structure break'imizi berdi. Berdi gul ýalap arasaja change of state of delivery berdi. Gysgaldyryp ýazylanda gist. Gist näme? Gist change of state of delivery. Türkmençe öwrende gaty bir gülkünç bir zat bolýar da. Şular ýaly. Change state of delivery. Türkmençe sen zat bolýar näme? Bahanyň nähili? Bahanyň dastavkasy üýtgede diýen ýalap bir zat bolýar da. Karaçy bir Google Translate'de ýazarlar şunu. Nerede o? Change state of delivery. Türkmençe dilimiň aýbla. Türkmençe. Goşuruş ýagdaýyny üýtgetmek diýär-de. Gysgaça aýdylanna. Näme? Goşuruş ýagdaýyny üýtgetmek karaçy. Türkmençesi, inglizçesini bilseňiz bolar. Türkmençe etken gyzyklan däl o. Changing state of delivery diýilýär karaçy inglizçesine. Karaçy Asya Killzone'da Asya Killzone'da expensive aýdyp bilmedim. Expansion edýär. Baha ýöreýär. Karaçy ýokary dogry we gidip barýakda farewell gep goýýar. Farewell gepem şeýrek baha ýygyna gelende ýokary çykarmaga güç berýär marketde. Ştaýda smart money diýilýän köp pully adamlar ştaýyk limit order atýarlar. Şu orderleri alyp ondan soň gitýär market. Şeýerlerde reversal gözlemelär biz. Reversal ýa-da aýlanmak bolýar. Reversal is aýlanmak. Şular ýalak FVG'de bir key level bolansaň, key level'a gelýär we şu ýerde biz reversaly gözlemeli. Reversal nirde berdi? Reversal market structure break berdi. Changing state of delivery ve näme etdi biz üçin? Şunu çekende şundan bir ulagdaýyn birazjyk görünür ýaly. Seret şu jagaşa ýere iňe bilen gelip bizi aldy. Bizim pozisiýamyz näde? Bizim pozisiýamyz şular ýaly. Şeýle mundanam -0.5 derejesine optimal trade entry'niň -0.5 derejesine çelini tutýas pozisiýany. Şu ýerde ştaýda da take profitimizi aldyk. 2.87 arar. Şu ýerde $50 risk eden bolsaň, gideti $150 pul gazandyň dara.
Optimal trade entry şular ýaly. Şeýle de görkezýän men size. Edil aşağı ýalap, bir tane fairway'la gepimiz var. FVG var. Doğrumu? Baha. Baha şular ýaly hereket edip geldi. Hukman FVG bolmaly diýen zat ýok. Hukman FVG bolmaly diýen zat ýok. Order block bolup biler. Breaker block bolup biler. Mitigation block bolup biler. Rejection block bolup biler. Key level diýip aýdylýan любой zat bolup bilýär karoçy. Ve şeýle geldi expansion atdy FVG'den ve yine ýygyna retracement berdi. Biz retracement'ta girmeli pozisiýa. Näme üçin? Şu ýerdäki expansiony görmän, market structure break'ı görmän, şu ýerdäki market structure break'ı görmän pozisiýa girsek, saňa şörik gelip manipulasiýa eder. Şu taýda mum bilen yapmaz şoň üstüni. Mum bilen yapman, saňa market structure break'ı bermän, ýene aşağı dowam edip biler. Şonuň üçin şu taýda market structure break'ı görýän, ondan soň şu ýerdäki şu ýerden ýokary şeýle ýokary gitmesi üçin saňa market fairway gep berýär. Bir tane. Bulam seni ýokary goplaýar. Ondan birim любой bir key level'da sen gidip göni birinji break-even'den girmeýäň. Market näme diýär? Market gelýär. Şey diýär. Ondan ýene aşağı gidýär. FVG geldi, doğrumu? FVG geldi, break berdi, ýöne gelip ýene seni stop etdi de. Näme üçin beýdi? Muň sebäbi näme? Ondan soň saňa hakyky breakout structure berdi, market structure breaking berdi. Ondan retracement bilen ýene ýokaryga gaçyldy baha. Bu şu taýdaky birinji fairway gepe gelip degen yer bar-a, şunu kot. Duruşu bilen manipulasiýa. Market seni manipulasiýa etdi. Berde saňa breaker block, ondan market structure break berdi ve sen şurada market aylandy. Inni şu taýda senin şular ýalabadan. Senin inniki senin garaşan ýeriň şu taýy. Sen şu taýda take profit'ini alyp çykýan. Aýana market näme etdi? Seni manipulasiýa etdi. Geldi birinji gezek degdi. Market structure breaking berdi ve ýene sen şu taýda sen stop'uň goýduň-a? Şu ýerde pozisiýany açdyň, şu taýda da stop'uň goýduň. Senin pozisiýaň şular ýaly. Şu taýdan pozisiýa açdyň. Stop'uň şu ýerde. Özüňem şu taýda take profit bolmaly. Iki araryň alýan, çykýan. Aýana market geldi, sen stop etdi. Onuň sebäbi sen marketiň manipulasiýasyna düşdüň. Inni bärde senin ýalňyşyň şu manipulasiýada. Şonuň üçin любой bir key level bir order block bolup biler. 2 breaker block bolup biler. 3 FVG 4
Başka näil keýle bar? ICT order block. Şular ýaly keýle-birler. Liboy bir keýle-bula gelenne birinji gedekdegi market structure break berýär. Şu hereket manipulasiýa. Market senin puluňy aljak bolup sana fake market structure break berdi we sen bärden işleme girdin we gelip seni stop etdi. Senin $50 aldy we hakyky market structure break'ini berdi we de şeý diýibem otura bilen optimal trade entry bilen akılly yatırımcıları güýçlü traderlaryň pozisiýalaryny aldy we take profit'e gitdi. Optimal trade entry'de, liboy bir entry'de şu manipulasiýany hiç açan ýadyňyzdan çykarmaň. Näme etmeli baha? Siz işleme pozisiýaga girmek isleseňiz, sizin üçin baha islendik bir key level'a gelip 2 gerek dogmy degmeli şol key level'a birinji gerek degip market structure break berende de ol bir fake hereket. Şunu bir depter tutuňdanym, bir depter tutup bir listi doldurup ýazyň şunu. Meniň göýberen iň uly ýalňyşlarymdan birisi. Ödüm pozisiýaga girýän wagtyňyz howlukmaň, pozisiýaga girmeli ýerinde girin. Keýle-bala geldi, o market structure berdi, bu gidip barýa diýip howlugyp pozisiýaga girmäň. Ýuwaş-ýuwaşdan hiç il howlugaňok. Şu taýda girip bilmediňmi? Sniper entry edip bilmediňmi? Şu taýdan gir. Stop loss'un ýene şu taý senin. Prosta senin aljak araryň pribylňy azalýar karoçy. Sen şu taýda emir atdyňa, dogrymy? Kawat retracement-da optimal trade entry'e gelenok baha. Onun gelip gelmejeginem biraz tejribe gazanyp öwrenip bilýäňiz. Özüňiz gözüňiz öwrenşýär-de market structure öwrenýäňiz. Market structure demek market ýapysyny öwrenýäňiz. Market näil hereket edýär, näme edýär, o zatlaryny öwrenýäňiz. Nähip bolsa öňüňizdäki videolarda meselem. Şu taýy gelip şu taýdan gitjegini ýa-da şu taýy gelmän, şu taýdan şu taýdan aýlanyp gitjegini bahany sen kesgitläp bilýäň-de. Şoň üçin göni sniper entry edip bilmediňmi? Sen gitde şu ýerden pozisiýa aç. Prosta şu ýerdäki araryň azalýar. Take profit'iň azalýar. Ýöne şu taýa gelende sen gapçygyňdaky puluň diňe 1%-ni ýitirmek şansyň bar. Baha gelip şu taýda seni stop loss edäýänne de sen diňe şu 1%-ni ýitirmeli. 1%-dem mysal üçin nähili risk management management'te $5,000 puluň bolsa her pozisiýada $50 risk edip bilýär. $50 risk etýär. Ondan $50 risk etdiň, stop bolduň.
Doğrumy? $4950 pulun galdymy? Endi sen $50 risk eden oktanym 0.5 risk edýär. 5% risk edýär. Olam $25 bolýar. $25 iki arar alaňda iki arar $25 $55 bolýar. Ondan 4950 goşýan 55-i näçe boldy? 5025 bolýar. Matematikam gowdara men wara korotçy. 4950 goşýan 55 5005 bolýar-da. Awa 5005 sen şurada bir pozisiýada risk yönetimini gowy bolansoň, risk managementini edensoň, bir pozisiýada göni plyusa çykýan. Ýöne risk management ýöredip bilmeseň, ýene köp pul ýitirýäň-da garaçy. Risk management'in aýratyn bir videosyny geňişleýin edip goýup geçen. Şuwa prosto şu pozisiýaga girmek üçin, optimal trade entry'e girmek üçin size bir tio bolsun diýdim-de. Many padaly. Inni geleli göreli bärden aýyl manipulasiýa ýaşapdyrys biz. Bärde dogrusu bar, bugün manipulasiýa etmedik köp. Gelli Stein'i şeýle gelle, FV'ga geldi degdi. Inni men pozisiýaga girmegim üçin şunuň üstüni ýapmaldy-da. Ştaýa şu ýerden şeýdi mum bilen ýapmaly-da. Şeýdi mum bilen ýapmaly, ýapmady we men işlemege girmedim. Ştaýdan aýlandy, ondan soň Ştaýny garaşdym we Ştaýny garaşdym we X-an konfirmasiýon geldi we optimal trade entry'den oldur. Ve optimal trade entry'den pozisiýony açdym. Ne? Gun sniper. Sniper entry diýilýär-da. Ana. Şolary badalyny ýaman gözüme düşüpdi. Manipulasiýa düşünýänsiňiz-da. Düşünmediňizem kommentariýa ýazyň. Bu K-level'daky manipulasiýalary men geňişleýän bir videoda düşündürer nemmesini. Ondan ikinji pozisiýamyzda, ikinji akşam kalan pozisiýamyz gaty sada, hiç hil bir üýtgeşik zady ýok. Şu aşağına şu ýerden long gidip barýarka, göni short girmesiniň sebäbi şu saýdaky price gap. Şu ýerdäki price gap şular ýaly açyk price gap bolanda market hökman gelip Ştaýny doldurmaly. Hökman gelip Ştaýny doldurmaly. Şoň üçinem men bugün kän short seretmedim. Ştaýda şular ýaly sniper entry alamda men gideti baryp bara. Şu ýerdäki haýlara çenli tuturdum pozisiýany. Ýöne Ştaýdaky price gap'yň dolduruljagyny bilýän-nä. Şonuň üçinem men iki ararym aldym-da çykdym. Ondan sagat 9:30-a ýakynlady men oturup ýene markete seredip başladym. Indi bärde biz 1 minutlukda pozisiýa açýas. Bu hemde bere. Bärde şunu öçürelim. Size gowy görünsin. Ne 9:30-a Ştaý dogrumy? Göni 9:30-a aşakda bir köp 9:30. Ondan 9:30'dan soň
Ne? Dur. Şey. 9.30'dan soň seyretdiň. Market nerede fair bolu gep etişýärdi. 9.30'dan soň mine şu taýda fair bolu gep bar. Sany. Bremdäki fair bolu gep. Fair bolu gepin gönü girişinden bir pozisiýa açdym we şular ýaly görkezden. Dealing range. Bulam fair bolu gepin içindäki key levellary 75 nokody, 0.75, 0.75, 0.50 nokody, 0.25. Market gelli high etdi, higher low etdi. Ondan bärde de sana şu taýda market structure breaking berdi. Ne? Market structure break. Market näme diýe? Gelli ne? Şöyle çylk gelli high, higher low, higher high, higher low ve lower high gitti şeydi. Şu taýda da sana market structure breaking verdi ve bärde de sana gülýalap FP FVG verdi. Ve biz şu FVG retracement bilen pozisiýanyny açdyk. Näme execution gruppada okladym. Gruppada da vardy. Inni bu näme? Inni FVG nähili pozisiýa açylýar. FVG şular ýaly dealing range çizýän. Men häzir şularyň nastroykalaryny görkezjekdir. Surata düşürip alarsyňyz. Fibonacci tool'uňuzda şu taýda ine Fibonacci düzeltmesi diýe da Fibonacci retracement inglişçesi. Trading View'da bar. Gelýär şu 0.75 bahasy 0.75 nokody bahany aşağı itmek üçin şu ýerde bearish FVG bar. Bahany aşağı itmek üçin market structure breaking bar we şu taýdan pozisiýaga girdim. Ve abişni 0.5'den girseňem bolýar. Näme etmän, risk etmän. Näme üçin 0.5'den girseň, 0.5'de kebap 0.5'e gelýärdi, şu taýdan gönü şey dip aşağı gidär ýa-da şu taýda market gelýär şey dip 0.75'e degmän gön aşağı gaýdar ýa-da. Prosto bu näme garanti bolsun diýip 0.5'den pozisiýa açjak. 0.5'den pozisiýany açjak. Pozisiýany gaçyrmaýan. Sen şöyle garaş oturdan kebap bärik baha gelmeýär. 0.5 garanti. Şu taýdan pozisiýany açjaň. Stop lossuňa 1000 soňky swing high'a goýýaň. Ve price gap'e çenli tutýaň. Men näme üçin price gap'e çenli tutmadym bugün? Sebäbi özümize näme ýylyň soňunda price action o diýen gowy bolmaýar. Aslında hakykatdanam şol price gap'e gelmeldi. Baha men onu garaşyp oturdum öňden. Price gap'e gelmeldi. Men ýene muňa çenli tutmadym da görnüşerdäki açyk likidite bar berdi. Şu likiditeden şu
Hareket edisen. Çıktım pozisiyadan. Liquidity deyilýär İnglisçesi. Şu yerden çıktım. Şu yerden çıkmamın ýekeje sebäbim özüne dekabr aýynda bolamazsaň can price action gowy bolmaýar. Sen isläň ýerlerine gitmän bilýär. Adam marketde %100 diýip zat ýok, 100% garantili pozisiýa diýip zat ýok. Onam ýadyňdan çykarmaň. Короче, first presentive gysgaldylaýdan FPFBG pozisiýa açmak açsaň bearish FBG gerek sana bir sany. Biram market structure break şol ikisi bilen we aşagda şular ýaly kilçeleň bilen we price gap bolsa price gap açelni, bolmasa şol kilçeler açelni pozisiýa açyp bilýär. Hiç ýele baha nädinem çekdiren ok adam eden ok göni tak gaýdýar. First FPFBG diýip geçerli bir faça. Dilim çok şey böyle kine çok olsun. FPFBG. Şular ýaly. Indi bu dealing range diýilýän näme? Men nastroykasyny görkezýän. Ne, şular ýaly. Surata düşürýip alyň. Özüňizde düzersiňiz. Ondan şu ýerde optimal trade entry'ni görkezýän. Ne, optimal trade entry'ni kamşy. Surata düşürüp alyp trading öýde Fibonacci tool'uňyzda nastroykada şularyny düzeltýäňiz, sizde başga zatlar duran bolmaly. Короче, şu gün kalan pozisiýalarymyz şular ýaly. Nesip bolsa, öňümüzdäki günlerde täze öwrenjiler üçin backtest görnüşinde bir video çekip bilersiz. Bahanyň hereketleri, nerede nähili hereket edipdir, nerede gist, nerede market structure break beripdir, nereden reversal beripdir. Şolar ýaly videolar täze öwrenýänler üçin. Başka näme diýjekdim? Başka häzirlikçe. Häzirlikçe şunu görüň. Şuny gowy edip defteriňizde ýazyp hemme zadyny ýazyp bir ýere bellap goýun. Hökman gerek çykýar. Ertir akşam biz New York'ta 9:32 bolanda bizde akşam saat 9:32 bolýar-da. Akşam şu FBG'ni hökman barlap görün. Pozisiýa açmaň diňe edýän hereketini görün şu örük gelenine. Ýa-da men sana şunyň nemesini görkezýän. Ola short ýönlüsi, men sana long görnüşinden görkezýän. Saat bile. Onlardan montancık. Yok, tufana diyor var o. Heh, heh, ne? Stein belläli. Näçin bolla video? 34 min. Şunu görkezýän ondan ýapaýyn videonu. Berde görüp oturanlar söwýändir. Näme görüňler ýaraýby diýip. Indi bir mutluğa geçeli. Yok, tufan ýerde ola. Ne? Biret näili uçup dur baka.
Ondan uçuşu tutmak için de näme etmeli? Alýan 9 atyl tapýan. Ýok, bärde 9 atyldy zat dermendir o. 9 atyldy da beriş beripdir ha. Awa. Ene 29 30. Ene. Bärde näme dipdir baka? Ene First FBG. FPFBG diýäsde. FPFBG. Bered näme dipdir baka? Ýa-ni diýilen rejimizi çyzaly. Bered şunun üstüne 0.75 0.75 kodunyň üstüne şeydi güýçli bir neme mum bilen yapanok da güýji ýetenok şoňa yapmana. Sebäbi şu ýerde Smart Money näçe milliard dollar order goýýarda markeda aşağı ýykmak üçin. Markeda aşağı ýykyp manipulasiýa edip täze başlayan traderlaryň pulunu almak üçin ýa-da psikologiýasy bilen oýnap minusda ýaptyryp pozisiýany häzir stop etýärmeni diýip minusda ýaptyryp pullary alyp gitmek üçin. Ve inni bärde näme dipdir? First FBG'nin üstünde ýene bursan FBG beripdir. Dogrymy? FBG beripdir we bäri retracement'dan beripdir. Sen şurada retracement'dan hem long girip ýene de bäri şu çyzan ýerimem bu 4 saatlyk SR flip'im markedi aşağı gitmesi üçin destekleýän zat da aşağı gitmegine sebäp bolýar. SR flip şuradaki. Şoň üçin market strike girip ýygyna çykypdyr görýän. Ondan soň dökülipdir. Garaçy şular ýaly efektivni ulanyp bilýäňiz. FPFBG'ni. Enniki videolarda görüşýän çagynda men muny öçüreýin.